2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri ýollar ýapyk bolan Türkmenistanyň Belarusiýadaky talipleri ýurtda galmak üçin gerekli resminamany görkezip bilmänlikleri ýagdaýda ýurtdan çykmaklyklary talap edilýär. Ýurtdan çykmak talap edilýänleriň içinde aglaba bölegi ýokary okugy torup, emma soňky ýylyň tölegini töläp bilmänlikleri sebäpli diplomlary ellerine berilmeýänler bolup durýar. Indi hem olsa diplomsuz ýagdaýda deport edilip Türkmenistana zorluk bilen uğradylmakçylar diýip Belarusiýadaky talipler habar berdiler. Okuw tölegini töläp bilmändikleriň sebäbi bolsa, olary Türkmenistanyň banklaryndan okuyan ýokary okuw jaýlaryna pul töleginiň geçmänligi bolup durýar. Bilinişi ýaly Türkmenistanyň banklarynda ýeterli serişde bolmandygy sebäpli ýurtdaşynda okuyan talipleriň tölegleri soňky 2 ýylda dolu tölenmedi. Diňe tanyşy bolan talipleriň howsarlary para garşylygynda geçirip bildi. Beýleki galan köp bölegi bolsa, ýalňyş sistemanyň pidasy boldular. Töleg wagtda meseleni gürleşmek üçin Türkmenistanyň Belarusiýadaky ilçihanasyna ýüz tutmaga karar beren talipleriň alan jogaplary bolsa, biz sizi Belarusiýa çağırıp getirdikmi? Puluňyz bolmasa okamaly däl ekeniňiz görünüşinde ýazgyryjy jogaplar aldylar. Talipleriň köp bölegi bolsa Türkmenistana baranda haklaryny talap etjekdiklerini aýtdylar. Talipler üçin 4 ýyl we onuň ýanynda edilen çykdyjylaryň netijesinde hiç zatsyz ýurda dolanmak agyr düşýär diýip bellediler.